Ersar Babanyň ýazdyran Müýin Almürit kitabynyň, ýagny müritler üçin gollanma ýurdumyza getiren alim Jebbar Gökreňowdur. Onu bolsa häzirki türkmen ýazgymyza geçiren arapşynas Nazar Halimowdur. Ol kitabyň esasy nuskasy Türkiýanyň Ankara müzeýinde saklanýar. Ersar Baba hakynda esasy maglumatlary 17-nji asyrda ýaşap geçen Abulgazy Hanyň Şejere-i Terekime adly kitabyny sallanmak bolar. Abulgazy Bahadir Han Ersarlaryň aňartyny sadyrlara baglaýar. Sadyrlar bolsa Oğuz Hanyň Da Han adly oğlundan gelýän agtygydyr. Da Handan gelýän Gara Gazydan gelýärler. Ersarynyň Eynel Gazy, Zeynel Gazy, Mustafa Gazy adly 3 ogly bolup, Mamawika adly bir gyzy bolupdyr. Eynel Gazydan Töre, Sokman, Layna we Çarşan adly aktyklary bolupdyr. Zeynel Gazydan bolsa Gara hemde Bekewil bolupdyr. Mustafa Gazydan bolsa Uludepe we Güneş adly aktyklary bolupdyr. Bu ýerde Çarşanyň neberesi häzirki Çarşan etrafynda ýaşaýarlar. Gara we Bekewiliň neberesi bolsa häzirki Garawekül etrafynda. Güneş we Uludepe'niň neberesi bolsa Owganistan döwletiniň çäginde ýaşaýar. Halk arasynda Uğurjuk Alpa Göregliňiň prototipi hem diýilýär. Şeýdaýynyň bir goşgusynda şeýle diýilýär. Körhan ogly Uğurjuk Alp gyrdy türk ýylyn at salyp, Göregli oňa at galyp, haç alyp geçdi sagy soly. Saldyrlaryň uly bir bölegi Uğurjuk Alpyň ýygyna düşüpdir we Irak taraplaryna gidipdirler. Emma ol taraplarda oňuşmandan soňra ýygyna, ýagny Balkan daglaryna tarap gaýdyp gelipdir. Emma bu ýerde gaty uly ýetkiler hem çekipdir. Abulgazy Han öz kitabynda Uğurjuk Alpyň ýazan bir goşgusyny mysal getirýär. Ol goşguda onuň kanlar bilen uruşanlygy hem nytalýar. Gaçyp Kanly Handan kıbla sürdüm. Bir ýol aşyp gelgen her öňünde döndüm diýip aýdýar. Soňra hem Han öz kitabynda şeýle ýazýar. Salyr ýylynden Abul Handa Ersar Baýdan biri bardy. Ol Ürgençde Şyh Şeref Hoja, ýagny Harezmiň belli bir din adamy diýip biri bardy. Onuň ýanyna gidip ýalbardy. Aýdanyny 40 diýe berdi. Hem ýüz tutdy. Arap dilinde kitaplaryň manysyny düşünmek biz türk halklara kyn düşýär. Eger biziň üçin bir kitap buyursaňyz diýdi. Şondan soňra şyh bir näçe dini kitaplary terjime edip, olary kitap görnüşinde ýygnap, oňa Müýin Almürit diýip ad berdi. Şondan soňra Ersar Baba baýadyny almaga başlapdyr. Ol kitap Hicri ýylynyň Ramazan aýynda ýazylyp gutarlypdyr. Bu sene miladi ýylyna geçende 1313-nji ýylyň dekabr we 1314-nji ýylyň ýanwar aýyna gawat gelýär. Şyh Şeref Hojanyň mawzeleyi häzirki wagtda Köndürgençde ýerleşýär. Ersar Baba üst ýurtdan uzak olmadyk ýerde, Tüwer diýen ýerde, ýagny häzirki Tüwer owasynyň golaýynda jaýlanypdyr. Ol galmyklar bilen bolan uruşda ölýär. Sebäp onuň gyzy Mamawike galmyklaryň hökümdary aşyk bolup gyzyny isläp gelýär. Emma ol gyzyny galmyklara bermeýär. Netijede uly çaknyşyk bolup Ersarlar ýeňilýär we galmyklaryň hökümdary Mamawikany äkitýär. Çaknyşykda Ersar Baba wepat bolýar. Muňa soňky wagtda onuň mazarynda geçirilen gazy watarş işleri dogly güwä geçmäge esas döretdiler. Rowayatlarda Alp ata Ersarynyň, Tekäniň, Ýomudun we Saryň atasy bolanmyş hem de onuň düşmanlaryny öldüripdir. Onuň aryny almak üçin onuň ogly Sarynyň paýyna düşýär. Şondan soňra oňa Ersar adyny berýärler. Emma başga hem rowayat bar. Salyr Gazynyň 3 ogly bolupdyr. Saryk, Sary, Can Mehmet. Bir gün Salyr Gazynyň düşmanlary öldürip gidipdirler. Şonda Saryk we Sary bir kemsir ýaralanýarlar. Can Mehmet bolsa olara kömek beriji, ýagny teke bolýar. Şol ad kim oňa galypdyr we teke diýip ulanyp başlapdyr. 14-nji asyrlarda Ersarlar Salyrlaryň san taýdan iň köplügi hasap edilipdir. Tekeler, Ýomutlar, Saryklar san taýdan olardan gat az ekeni.
Sebäp ärsarlara gapdaldan hem 25 uruga ýakyn urug goşulypdyr. Hem de olar hem özlerini hakyky ärsarlar hasaplapdyrlar. Bundan başga da misal hem bar. Muňa misal edip Ürgöçli, Garagumly, Urama, Gazak, Ajan, Garagoýnly, Abdal, Mangit, Vekil, Kenan we başgalar goşulypdyr. Şu wagtda ärsarlarda 600-den gowrak şaha bölünýärler. 14-nji asyryň 20-nji ýyllarynda Ürgenç hany Sufyan han agyr salgyt salypdyr. Muňa çedam edip bilmän ärsarlar onuň 40 wekilini öldüripdir. Şonda bolan söwüşde ýene de ýeňlipdirler we salgyt tölemäge razy bolupdyrlar. Şonda Horasan sadyrlary 16.000 goýun, ärsarlar hem 16.000 goýun, teke ýomut, sarlar bolsa toplam 8.000 goýun salgyt töläpdirler. Ýagny bu ýerde olar şol taýpalaryň hemmesini toplananda hem şolaryň kessesi diýmegi aňlatýar. 14-nji asyrda hem uzboýun suwunyň kesilmegi bilen göçebelik başlanypdyr. Şol wagtlar hem esen ýyl türkmenleri bolan ärsarlar, şowdurlar, eýdirler, bozajylar, urunjuklar we salyrlardan ibaratdyr. Ynha şu taýda kawat goşgularda hem meselem Mawtumulynyň goşgusunda hem näme üçin ärsaynyň ady azalyp geçmendir hem diýilýär. Ynha şu taýda hem esen ýyl türkmenleri we soýun ýyl türkmenleriň iki bölünmegi hem misal bolup bilinýär. Soyun han bu Batı han, ýagny Çingiz hanyň agtygy Çuji hanyň oğlunyň lakamydyr. Käbir hüdürlerde hem aýdylýar. Soyun han ýylynden gyz getiren ogluma diýilip, bu hem ol taýpalaryň arasyndaky baglanyşyk dol ýitmendir we her wagt hem gatnaşyk bolupdyr. Emma şol wagtlar suw ýetmezçiligi zararly, olar Mangyşlaga we Abulgazy hanyň çapawyndan gaçyp Lewaga göçüp başlapdyrlar. Lewap söz bu ýerde leb dodak, ab su, ýagny lewap suwuň ýakasy, suw ýakasy diýmegi aňlatýar. Şol döwürde Ärsar namy diýen hem kitap bolupdyr. Emma bu kitap hem 1900-nji ýylyň göçebeliginde elden çykypdyr we ýok bolupdyr. Emma şu wagt onuň golýazmasy Owan türkmenlerinde bar diýip çaklanýar. Emma türkmenlerimizde öňden gelýän bir nakyl bar. Türkmeni göçürjek bolsaň, gapdaryndan göç geçir diýilipdir. Şol wagtlar owalarda sözü geçen adam oşunyň döwüp göçe saýlansa, hemmeler onuň ýerine düşüpdirler. Muňa misal edip hem Halaşly Halipa Gyzlaýagyň 100.000 öýlüsi, belki de 200.000 öýlüsi bolmalydyr. Owganystana ol ýerden hem Türkiýe ýaýranlygy aýdylyp bilinýär. Ondan başga da bu taýyh öwrenmäge Buhara eminiň ýazdyran İlnamy adly eseri hem bar. Bu eserde hem haýsy ýylyň uruglary, tirleri we nirede ýaşany aýyl-saýyl edilýär. Häzirki wagtda ärsarlar Kerki, Halaç, Hodjamaz, Garabekül, Sayat, Çarşan etraplarynda, Mary, Balkan vilayetlerinde, Mangyşlakda az kim bolsalar, olar Mangyşlakda başga halklaryň düzüne garşyp gitdiler. Özbekistanyň hem Buhara we Surxandarýa vilayetlerinde, Täjikistanyň hem bir näçe raýonlarynda ýaşaýarlar. Owganystanyň hem 7 vilayetinde gadymdan oturumly ärsarlar köp we muňa Ruslardan gaçyp gidenler hem goşulýarlar. Köp ýerler türkmen watanyna goşulandyr. Emma giden ýerler, ýitirilen ýerler hakynda hiç kim hem agzanyk. Beýik türkmen taýpalarynyň gelen ýeri bolan, dören ýeri bolan Mangyşlak hem gitdi. Ýogsa şol ýer häzirki türkmen taýpalarynyň kemale gelen ýeridir. Geçen asyryň başlarynda hem ol Mangyşlak bolup Türkmenistanyň üzerine girýärdi. Ýa-da beýik şahyr Mawtumulynyň mazary, ýaşan ýerleri hem ýat ýurtda galdy. Her wagt watan diýip aglan şahyr, bitebi türkmen döwletini islen şahyr, heýde pikir edenmidir? Mazarym ýat ýurtda galar diýe. Dogry, ol ýeke däl, ol ýerde millionlarça türkmen ýaşaýar. Emma häzir hem olar başga döwlete bakna bolmagyna galýar. Tireler gardaşdyr, uruw ýarydyr. Okballar tez gelmez, hakyň nurudur. Mertler ata çyksa söwüş ýarydyr.
Ýol üstünden ýörer ýolu türkmeniň. Bir wagtlar türkmeniň agzyny ağlaranda hanlar, sultanlar olary diňe tire taýpy parazlygyň üstüne ýeňip bilipdirler. Owa dostlar, ol günler iýde galdy. Hem de biz şu wagt beýik we garaşsyz baky bitirip Türkmenistan döwletiniň saýasynda agzy bir bejem bolup ýaşamamyz onuň miwesidir. Käbir ýerlerde aýdylýar, gaýgysyz Atabaýew eline ýaralyp Türkmenistanyň giňelmegine hem de türkmen däl halklaryň hem türkmen diýip kabul edilmegine goşant goşu diýip aýdylýar. Bu ne derecede doğrudur? Hiçbir yazık ve delil yok. Emma onun Türkmen halkına eden zahmeti uludur.